Essalawmaleýkum hormatly adamlar. Mähriban adamlar toýuňyz gutly bolsun, toýuňyz toýlaşsyn. Allajan elmydama görjegiňiz toý bolsun, janyňyz sag bolsun, gülki hemraňyz bolsun. Şu ýüzüňizem ýüregiňizem elmydama gülüp dursun. Essalawmaleýkum mähriban adamlar gündiziňiz haýyrly bolsun. Röwşenjan toýlar gutly bolsun, toýlar toýlaşsyn, ýaşlar bagtly bolsun, görjek günler gowy bolsun. Elmydama gapyňyzda toý bolup dursun. Şu elmydama şu toýa gelen myhmanlaň ýüzlerem, ýüreklerem gülüp dursun. Şeýle bolsun. Potdyşyňky elmydama gülüp dursun. Seňki mydama gazan ulag bolsa gülýär-ä seň ýüzüň, how. Aý, diňe gazan ulag bolsa Şu şeýle bolsun. toýa gelen märekäň hemmesiniň ýüzlerem, ýüreklerem, zenanlaň suwun gözi, oglanlaňam kisesi gülüp dursun mydama. Şu wakyrdaşyn dursun-da. Eý, näme diýdiň haýdykky sen? Näme diýdim how, näleý senem derrew meň gürrüňimi anyklap uraýaňaý. Ýok, gürrüňimi anyklamok how, ýöne ýaňky zenanlaň suňkulary näme gülýämi? Sen diýdiň-ä şuňa. Näme diýdim? How sen gelen myhmanlaň ýüzlerem, ýüreklerem gülüp dursun diýdiň dämi? Hawa diýdim. A ýürek gülýämi näme? Hawa ýürek gülenden soň gülýär-de adamyň ýüzi how. Eý, jübi gülenden soň eýesi gülýär-ow. Eý, jübi nädip gülýär-eý Dikkijan? Ýürek nädip gülýär-eý Potişjan, men eşdemag-aý. Men-ä pylanyň ýüreginiň wakyrdap ýatanyny eşdemok. Ýa, Dikkim, ýürek wa, sessiz ýylgyrýar. Şondan soň adamyň ýüzi gülýär. Ýok, Seň ýüregiňe sesli gülýär-eý Potdyş. Aý, nätdiň-aý, meň ýüregim sesli gülýär. Düýn günortan ýatdyň-a. Hawa. Şonda bir ýüregiň bir gülmek güldi-eý seň. Aý, nätdiň-aý, nädip güldi? Eý, jugur-jugur güpür-güpür bir edip güldi-eý. Aý, ýo. Eý, aşgazanyňam goşulyşdy öýtýän men-ä şoňa. Ýo, dur, dur, how, ýürek däldir-le ol, nädip? Ýürek-ow, ýürek gaty güldi-ow. Ýo, dikdim, ýöne ýaňky sumka gülýär diýdiň, sumka nädip gülýär-eý? Eý, jigim, sumka bilen jübi gülse goýdurybam bolanok. Nähili sesli gülýärmi? Baý sesli gülýär egerem bir Wah-ah-ah-ah edip gülýär-eý. Aý nätdiň-eý? Hawa. Jüm şeýdip gülýämi? Näme eşdesiň gelýämi-aý? Eý, birinji gezek eşitýän-ow şu wagt senden-ow. Eşdesiň gelýämi jübiň gülküsini? Hawa, eşdesim gelýär. Çynyňy aýt. Hawa, çynymy aýdýan. Dogryňy aýdýaňmy? Dogrymy aýdýan. Şuňa 5 million manat sal goýdurybam bilmersiň. Hä, 5 million salamdan soň gülýämi jübi? Be, seň garnyň açka gülki ýadyňa düşýämi? Ýa aç bolsaň-a. Haýam gelip şu taýda gel mikrofon alyp-a gürläýmediň. Göni geçdiň o taýdan garnyňy doýurdyň indi ýadyňa düşýä gülki. Ýa hawa-la. A jübi diýen zadyň içi dolýa ondan gülüberýä ol. Äý dikdim. Onuňam şu satirikleň aýdan bir sözi bar. Näme diýýäler? Şu ýylgyran ýüze ýygyrt düşmezmiş diýýä. Adam çyn ýüregi bilen ýylgyrsa, şoň ýüzünde ýygyrt bolanok diýýä. Çynyňmy? Hawa çynym how. Eee men bar-a. Hawa. Her aýda bir gezek aýlyk alamda öýdäkini güldürjek bolup azap baryny etýän weli, Güldürme, ýüzüme ýygyrt düşýä diýýä ol-a. Aý nätdiň-aý sen Hawa. öýüňdäki tersine eken how. E onda şoňa gerek zat eken ara bu ýylgyranda ýüzüne ýygyrt düşmeýän bolsa. Ýa diňe oňa däl how, hemme oglanlara zatlara-da gerek. Hawa ine öýdäki. Hawa. O ýüzüme ýygyrt düşýä diýip hepdede giden pul berýär-ow. Näme? Ol şpaklýowka zat alýarlar-a ýüzüniň ýygyrdyny ýazmak üçin. Hä, o-da bu. Aýnada oturyp bir sagatlap çalýar öňünde. Ýüzüne şpaklýowka zat. Ýa soňky döwür-ä ýaş oglanlarymyzam şeýle-ow. Nähili? Girýärler. Nirä? Salona? Salona? Oba gyzlardan öňürti girýärler. Aý, nätdiň? Eý, biz döwürde dagyn. Ähä. Toýa gitjek bolsak. Hawa. Klasdaşlar bolup üýşüp sabyr edem etýäs. Hawa. Bir parça şampun alýas. Hawa. Obaň çetindäki ýaba diýibem suwa düşýäs. Saçam yza terep gelýäs toýa. Pa, Ynha pa. bagşylardanam, Eý, agam, Azerbaýjan kürk tassanyny çal. Kürk tassany, hawa. Indikiler beýdenok. Hä. Girýärler salona. Girýärler salona. Eý, şu saçlaryna-da bar-a, menä şampun çalyp suw bile ýuwanoklarmyka diýen, ýaman gaty ýalpyldaýarlar-aý. Suw bilen ýuwanoklar? Hawa, şampun çalýarlar. Hawa. Onuň darak tapsalar-a öňe daraýarlar saçyny. Saçy, ähä. Biz ýaly yza däl, öňe. Öňe, ähä. Hawa, onuň darak tapmasalaram bar-a, Ähä. bir goňşusynyň pişigini alyp kellä goýberýärler. Hawa. Pişik birazjyk kellede oýnap bolýar, düşürip toýa gelýärler. Haşyr-huşur saçly. Hawa, onuň bagşylara-da biz ýaly azerbaýjan kruk tas sazyny diýenaklar. Hä. Agam, diskoteşin çalsana diýýärler. Hä, diskoteşin. Hawa, ol onuň güm, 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 güm çalýar-a. Ýör bakaly. Şeýle bir tans edýärler, biz dagy tans edemizde bilýäňmi? O gyz ýerden gelen myhmanlar gözümizi gaşymyzy galdyranok. Indikiler gyza beýdenok. Hä. Patologa şeýdýärler, gaşlaryny şüýdüp. Patolog. Bir garaguş agyrysy bar ýaly, çebelelip bir tans edýärler, gara der bolup. Ýör onsoň. Bollansoň kelleleri köpürjikläp aýlanyp ýör. Beh! Eý, dikgim. Hä? Ýöne ýaňky şo ýylgyran ýüze ýygyrt düşmezmiş diýýär-ä. Diýýä. Men-ä şo gürrüňe ynanýan eýdip. Hä? Men mysaly bar. Ho illerden alyp kösenip ýöremok. Hawa. Men mysaly özümden alaýýan. Ýeri. Elmydama ýylgyryp. Birden ýüzi seret ýalpyldap çykdyrandyr. Hakyky, ýüzüňe guýruk ýag çalnan ýaly aýtyp welin. Şo ýylgyrýanyňdan bolýamyka? Şol çyn ýürekden ýylgyrýarymdan bolýa dikgi. Eý, Potdyşan, Hä? bizem-ä çyn ýürekden ýylgyrýas bol, biziň-ä ýüzümize gaýnag suw sepilen ýaly. Aý, dikgim sen ýüregiň bärräginden ýylgyrýansyň-laý. Eý, bärrägi, äňirrägi diýip näme o ýürek mellek ýerde aýlanyp ýörendir öýdýäňmi? Şuň ýaljak ýürek ştaýda duşandan hem ýylgyrýas-ow, Potdyş. Ýa, dikgim seňki çyn ýürek. Ýok-laý, Potdyşjan, o seň ýüzüňde ýygyrt ýoklugy nämeden diýsene? Hawa, nämeden? Ol ine barsaň, men saňa mutjyk aýdyp bereýin, ol ine mundan. Nämeden? Garnyňdan. Eý! Garnyň ýüze näme dahyly bar, eý? Eý, şu maşynyň şoň dahylyny bileňokmy? Hawa, näme dahyly bar? Iýibilen zadyňy iýýäň gerek? Hawa, iýýän. Iýibilen zadyňy iýýäň. Hawa, iýýän. Garnyň göterenok. Hawa. Şoňdan beýläk sallanyp ýatyr ana garnyň. Hawa. Şu ýüzüňdäki hamyň çekdirdip durýar daraw. Ýene birazjyk nahar iýseň agzyň bilen gözüňem ýumubileňok, diýip açyk galýar ikisi. Hamyň ýetenow-ow daşyň-ow. Eý, Dikki jan. Näme? Şu bagyşla bolma. Bagyşlajak. Şu çepbikiňiz maňa göripläý. O nirden geldi-aý bärik? O nirden geldi? Ýok, gelmez ýaly däl-ow şu wagt maňa. Ýüz bermedik bolýa. Çepbemi? Hawa. Eý, saňa elden köpeý ýüze beýle-de dursun. Ýok, çaň etýän elini alala. Oňarýa näme üçindigini bilýäňmi? Haw, öýkeläp ýör Dikki jan. Näme üçin öýkeleýänini bilýäňmi? A näme üçin öýkeleýär? Geçen hepde toý etdi-ä çepbe. Hawa, bardym-a men. Ejesiniň ýaş toýuny etdi. Hawa. Sen bardyň. Bardym. Birinji bilenem mikrofon berip toý gutla diýdi. Hawa. Sen şonda näme diýdiň? Men aýtdym, Şepbejanyň ejesi ýüz ýaşasyn diýdim. Ana şony Şepbe gaty gördi-ow. Ýöne ýüz ýaşasyn diýip gygyryp gidip otyrdyň-ow sen o taýda. Haw, erbet söz däl-ä dikgijan. O nähili erbet söz däl-ä? Gaty erbet söz-ow ol-ow. Ýöne Şepbäň ejesi ýüz ýaşasyn. Hawa. Şepbäň ejesi ýüz ýaşasyn. Hawa. Hüwi. O wagt Şepbe ejesiniň 110 ýaş toýuny belläp otyr-a. Senem ýöne ýüzden geçmez diýýän Şepbäň ejesi ýüz ýaşasyn. Çepbegi ýüz ýaşasyn. Goýar ýerde goýaňok-ow. Ow öňünden aýtmaly-la Dikgijan-ow. E, aýtdy-ow. Sen aýdylany etýäňmi? Hawa. Edeňok. Araky toýa barmakak diýdim men saňa. Näme diýdiň? Potdyşan diýdim. Hawa. Toýa baraňda näme toýdugyny bil, ondan gutlagyn diýdim. Hawa. Sen näme etdiň? Näme etdim? Mikrofon aldyň. Öňde-de bir silkme telpekli, ak silkme telpekli ýaşuly oturýan daýza. Hawa. Ýaşuly, sünnet toýlary gutly bolsun diýip dursuň oňa. Eý, onda bar Dikgijan sen görmänsiň-eý. Hä. Ýanynda bar, şun ýaljak agtyjagy bardy. Bu gapdalda ogly bile gelnem bar. Aý, nätdiň-aý? Onnoňam toýa baraňda näme üçin sen powurlaň ýanyna barýaň men şoňa düşünemok. Ýok, powurlyň-a özi haýyş edýär. Tagam dadyp git diýýär. O sen onda dadyp gaýtmaly. Sen dadyp gazana gaçmaly diýlen zat ýok. Sen gazana gaçýaň-ow. Gazana gaçamak-how. Gaçýaň! Haçan gaçypdyrlaý? Eý, arada birküç sany ýaş oglan seň kowşuňy getirip gitdiler-ow. O pylan toýda kowşy gazana gaçypdyr, oşanda kowşy galypdyr diýip, senden başga 49 razmer kowşy geýýän mamay. 49? Kowşuňdanam tanajak gel-laý. Hawa. O 89 alan bir jorabyň bardy, şeý palasat jorap. Hä, a. Eý, getirip potlyşyň joraby alypdyr agam diýip, işikde goýdular, men-ä ädikmika diýdim, kirden ýaňa gatap dur-a ýöne, eý. Eý, jorabym şu taýda galypdyrmy? Eý, jorap diýende ýadyma düşýär-eý. Ähä. Eý, biz dagy biz döwürde. Hawa. Nähili ökje deşik joraplar modadaý. Hawa, hawa. Täzeje jorap alýas. Hawa. Onam asfaltda oýnap ökjesini deşýäs. Hawa, hawa. Eý, indi nähili? Nähili? Indi ökjesi abat, ýokarsy ýok jorap moda. Aý, nätdiň-aý? Hawa, aýagyňy şaňa skotç ilmeýän kowuş geýip gidibermeli boldy. Beh, ökjesi abat ýokarsy ýok Hawa. jorap. Eý, toýa gitjek bolsakdan bilýäňmi? Hawa. O agalarymyzyň gowja eşiklerini geýip gidip, toýdan gelibem urulýardyk. Hawa, şapbyja geýýärdik, hakyky. Eý, indiki ýaşlar urulmazlyk üçin näme etýänini bilýäňmi? Näme etýärler? Tüweleme indiki ýaşlaryň kellesi şu ýaman dogry gowy işleýär. Näme etýärler? Biz ine şeýdip gidip urulýardyk. Hawa, şapby Ine, geýýärdik. ýaşlar urulmazlyk üçinmi? Aha. Agasynyň eşigini ogurlap geýen aklardanym. Aha. Jigisiniň eşigini geýip gidiberýärler. Çig. Kallençaň üstünden alyp geýip gitýärler eşigi. Boldy, arkaýyn urlanok. Ine, jalbaram mundan. Hawa. Jorabam aýagyňa şaňa skoç çelmeýän. Hawa. Penjegem mundan. Hä. Boldy şeý diýip çykyp baraýyn ol toýa. Haw, eşigiň näme dar diýse näme? Çyraçy. Hä, çyraçy. Hawa. Hä, moda. Ana, e, moda zat şol. Hä. Şoň ýaly geýýäň urulmalam däl, hezillik wessalam iş tamam. Aý, ýöne ýaşlara zor diýmeli. E, zor diýmänem bir göräý sen. Berekella diýmeli. Berekella diýmänjik göräý, indiki ýaşaň ýumrugam ullakan-ow. Hawa, hawa, hawa. Ýüzüň nirdedigini tapman ýörsüň-ä soň onnoň. Hawa, hawa, ýaş. Aýalyň özüňi tananag-a-ow. Hawa. Borly kaka diýeňseň sen göräý ýüzüňden-ä tanamok diýip dur. Hawa, ýaşlara berekella. Şeý, berekella diýmeli. Bana şu-da Aýka-da bir zatlar aýtjak diýen ýaly etdi-de, ony çagyran näme diýjek-ä? Aý, tüweleme, ýörişem degýär kasym sodasy. Hä? Hä? O-o, gowumy ýagdaýlar? Ýagşy. Aý, ine bu toýa gelipsiň, taň edipsiň, nahar iýipsiň, zat edipsiň, iýen naharyňy öde. Agy, duram maý ber-ä. Wiý, maý berjek, pul bermeli. Gutlajak bolup geldim şu Aý, wagt ýörite. berekella, gutla. Salam älik, mähribanlar. Toýuňyz gutly bolsun, elmydama işiňizde toý bolup dursun, ýaşlar bagtly bolsun. Eý Allajan eý, şuň ýaljak ses mydama çykaýmaly. Hä? Eý ne gözel sesiň bar eken, näme üçin şuny ulanaňok eý sen? Ýo näme başga nähili ses ulanýan men? Eý 2001 daky eşidişim o ýaňkyja ses. Agam men. Indi nähili boldy diý? Ha. Goňşular kimiň sesimizi çalşyp ugradylar-ow. Seň gygyran ýeriňe doň goňşyň pil almana barýar-a. Oý, sonagy nätdiňiz-o meň sesimi bir ýitim bulaň klawişi ýaly etdiň-le tonma-ton. Aý tüweleme ýaman ýogyn sesiň bar-ow. Ömürem şuny ýaly bolýar. Eý, ýaşyň gitdigiçe biziňkä inçelýär, bulaňkam ýognaýar-aý sesi. Wiý, senden bir zat soraýyn diýip ýörün. Näme sorajak? Gaty görmegin ýöne. Ýok, gaty görmen. Eý, şu sen owadanmy ýa men owadanmy? Näme? Şu sen owadanmy ýa men owadanmy? Waý. O nämä sorap otyrsyň ony? Hä? Ýok, ol göze mälim bolup duran zady näme üçin soraýanyňa düşünemok. Nämesi mä? Nämesi mälim? Waý, elbetde men owadan. Nämäň owadan eý, solýarka bedre gaçan gürji ýaly bolup, nämäň owadan eý? Waý, seň nämäň owadan, Hä? guran gamyş ýaly. Waý, eý, seni görýän bolýan bar, jynym atlanyberýär-laý. Jynym atlanýar? Menem seni göremde şo jynym pyýada aýlananok-laý. Meňkem atlanýar. Ýok, meň özümden asyl-a. Üç ýarymlyk Avalon münýär meň jynym. Meň özümden nä şu zatlar bilýäňmi şony? Näme seň? Şu saňa dagy gelmäkäm. Hawa. Saňa gelmäkäm. Hawa. Şu gelen gudaçylyklar bir görseň-dä. Näme? Ýöne biri gitýär, biri gelýär, biri gitýär, biri gitýär. Ýöne şunuň ýaly bolup dur dagy, şu gudaçylyk bir kän geldiler maňa. Tüweleme. Ýöne men samsygam bar-a. Hä. Şolaň hemmesine göwnüm ýetmediksiräp, hemmesinden ýüz döndürmem ine. Saňa gelýän-dä. Şu ýüz dönerleriniň içinde menem bar bolsam bolmaýarmy? Yzyna-da it salyp kowýan-ow. Şu it salnanyň içinde menem bolan bolsam. Hä. Bu mada gaty gowy bolardy. Näme diýjek bolýaň? Ýok, saňa zat diýjek bolamok. Ýok, dogry-da ol almakaňa bar, ýyl, ýyldyz getiren asmandan zat diýip maňa näme? Weý, ýyldyz diýende ýadyma düşdi. Ana ýyldyz söndi. Arzuw et. Ýyldyz söndi, arzuw etdiň, arzuwyň hasyl bolýar. Pişik kelle broşka, pişik kelle broşka. Näme? Pişik kelle broşka. Haýran galaýmaly, ýyldyza seret, yzyna süýnmeý, oňa seret. Bäý, bäý. Maňa gezek galsa şeýledir-la. Pişik diýmezler-la, seniň kiçiräk zat gytmaý, syçan diý, ýene siňek diý, ary diý. Ýok, onda broşka ýok-da, pişik kelle broşka bar-da. Aý, alyp özüň at dakaýmaly, o kyn däl-ä. Ýoklugy, bolanok ol-a, sowgadam alyp bereňok. Geregiň sowgat. Ýok, diliň gürlän zadyny alyp berjek-ow. Saňa bar-a, saňa. Uly sowgat alyp bereýinmi ýa? Ýekeje, uly sowgat. Ýa-da uşagrakdan kän sowgat alyp bereýinmi? Uşagrakdan kän sowgat alyp ber. Kän bolsun. Uşagrakdan kän bolsun. Hawa, kän bolsun. Ýekeje ullakan bolmaýarmy? Ýok. Uşakdan köp bolsun-da, şu köp sowgadym bolsun-da meň. Bolýar, bir paça çigit alyp beräýerin. Kän-dä şol çigit, sanap aňyrdan çykarýarlar-a şony. Maňa içimi ýakjak bolýaňmy gyz meň? Men ýok, seň zadyňy ýakjak bolamok. Seret, seret-eý, şu. Şu keýwany, bir zada seret sen. Agy, şu keýwan diýme gyz onnoňam maňa. Näme üçin? Şu keýwan diýseň meň kakynym tutýar. Başga näme diýip ol şu keýwan diýmesene. Öýdäki diýäý, öýdäki. Öýdäki? Hawa, iller diýýär öýdäki diýip. Men nädip saňa öýdäki diýeýin-ow? Sen öýe gelýäňmi öýdäki diýer ýaly? Öýdäki diýmek üçin öýde bolmaly-ow sen. Ýok, öýde men boljak, sen meni diňle entek. Diňleýän. Men öýde bolmagym üçin. Öýde bolmagyň üçin. Sen bar-a. Hawa. Şu türkleň kanalyndan Kanal ýedini açyp ber, men öýde bolaýyn. Aşak gel şona. Açyň. Aşak gel. Açdyk o barada bir kanaly. Hawa. Bir serial bolýar-a o hindi. Hawa, ana şony diýenler içe içe bar-a. Içe pahyr. Kim şo kellesi üýtgän? Wah, ol-a däl, ýöne Banyş diýlen ana üýtgän şo-da. Ýogaldymy olam? Şolam ýogalypdyr. Ýogaldy diýip sadaka berip aýlyp ýör-ow oňa. Dadyr diýdir, dadyr diýdir etýär-ä. Dadyr diýdire sadaka berip ýörsüň-a-ow. Men doglan günümde tok öldüreňok welin, onda tok öldürip aýlanyp ýörsüň-ow sen. Alyp berjekkä ondan zady. Ama açdyrjak. Gelmesen goňşularda ýatyp dur bol şony açyp berjekkä. Açyp ber şo kanaly. Seret oňa seret. Ha. Hany berýäň. Waý gowjadygyny. He, maşyn. Waý reňkini meň diýen reňkim dagy seret. Nomrem gowudyr on segsen ýedi. Maňa netlenen ýaly maňa netlenen ýaljak-da. Paltam ýa çekiçmi kany? Men bilem agam. Eý, gowy maşyn, he? Ýöne näme-de bolsa meň gowy görýänim şol. Gowumy? He. Täzeje. Hawa. He, reňkem öz diýýäniň. Reňkem öz diýýänim. Eý, şony goňşular alypdyr-aý, gutlamana gidelimi? Saňa alandyryn öýtdüňmi? Sýurpriz edäýdiňmikäň diýdim-de. How, her baran ýeriňde sýurpriz bolýan bolsa, bul adamlar maşyny nirde goýjagynam bilmeli-dä. Aý, onda ýör onda gutlaly goňşulaňky bolsa. Goňşulaňkyny gutlar ýöreris, näme gutlaman ony? Ýör. Intägem gutlarys, soňam gutlarys. Hawa. Ýöne sen bir zat aýtsana maňa. Nämäni? Şu mysal üçin. Ine seň puluň kän-dä. Hawa. Mysal üçin şeýle puluň bar diýeli. Şeýle pul bolsa arzuw dälmi? Hawa. Arzuw bolsa olar şeýleräk. Şeýleräk. Şondanam şeýle. Dursana oň ýaly kän bolsa-da maňa göter diýýäň-laý. A göteräý näme agram? Ine şuň ýaly puluň bar diýeli. Şeýle, şeýle. Şeýle puluň bar. Şeýle. Näme etjek şoň ýaly puluň bolsa? Waý, elbetde maşyn aljak. Ine şu puluň bar diýeli mysal üçin. Hawa, bar. Ine geldiň bazara. Ha. Gözüňi ýum. Pulumam bar. Pulumam bar. Ýumdum. Gözüňi aç. Ine bazara geldiň, saýla maşyn. Waý, bulaň gowjadygyny. Aýt, nähilek maşyn gerek, aýt ine. Nähilem saýla. Saýla, saýla, saýla. Waý, köpe düşdüm bol şu wagtda. O, aňyrkyja nähili? Ana, şo-da gowja. Hä? Gowja şol. Dur, erbet däl bolyn. Oň yşagyndan bir zat akýa. Ol-a bir hiliräk. Beýleki ýandaky näme? Bolanok bol. Ol ýanda, ana şo-da bolýa, şolam bolýa. Eý, Žiguli ýaly reduktor gygyrýar-a o. Ýok, onda Žiguli bolsa gerekkä, beýleräklerden al. Ana, ana, aňyrýan, Ine şo-da bolýa, ana. Aýlatdym diýýän-ä, wizziň diýmeň näme, ilki stator bol-a. Näme etmeli? Çyk, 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 çyk. Ana, aýlatdyk. Eý, munyň-a gülşüýtili ýaly, Zaporožýe ýaly muny. Ne gözel Toyota ol. Ziň, ziň etsene. Hany, aýratdy. Ziň, ziň, ziň. Dur, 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 skoro geçiremzok, gül sürüberýäň-aý. Gül ýaly otlandy, hä? Otlandy, gowy eken. Neme, gaz berip durkam sen yzyma seret. Hä? Yzyma seret, tüsse çykýarmyş, yzyma seret. Ýa meňkä seretmesene maşynyňka seret ow. Hä. Tüsse çykýamy gülşitile seret. Birinden nä çykýar ol? Birinden çykýar? Hawa. A bir gülşitil bar-a bunda ow çärmik däl-ä bi. Hä. Bolýa bolýa. Neme indi men-ä seret çyralaryny barlary. Ýanýamy ýananok bileli. Bolýa. Yzyma seret şeýdemde gyzyl çyra ýanýamy? Hana biri köýükde. Meňkä seret bu biri köýük diýip maşynyňka seret. Meňki dawno köýüg-ä. Bu maşynyňka gowy. Bir biri ýanýamy? Hawa. Çalaja kakyp goýber ýanar häzir. Kakaýynmy? Kak kak kak. Kakaýynmy? Kak kak kak. Eý, o nähili adam-aý? Hä. Mende lampa barmy o maşynyňka kak-ow. Goý maşyny kakaýyn. Maşyna kak. Ana kak. Ýanýamy? Ýandy. O zadyna geçirende agam ýanýa gerek. Hawa, Meňkä ýanýar. seret, maşynyňka seret. Indi bar-a. Ha. Öňüni barlaly, öňüme seret. Waý waý aňsat. Maşynyň öňüne, maşynyň öňüne uly uly çyralar ýanýamy? Ýanýan ekenmi? Hawa. Gül ýaly. Gül ýaly. Aý, kemi ýok, gül ýaly maşyn eken-ä. Hawa, Indi maşyny aldyk. Aldyk. Ýene muny sen sürjekmi ýa men süreýin? Ýok, sen nara sürseň sür. Men süreýin. Ýöne nirä sürmelidigini men aýtjak. Ýörende ýöräli bolýa. Gönem meň ejemlere, meň ejemlere, beýle, meň ejemlere. Seň ejeňlere diýerin. Hawa. Eý, tapawudy ýok, ýör seň ejeňlere diýibereris. Ýör. Aý, tüweleme, potdyşa gel bärik. Merdanjan, iýýäňmi dost? Iýiber, iýiber, iýiber. Ertir gäwüş gaýtaryp oturma ony potdyş ýalyny. Äý, Dikgijan. Haw. Hany bi saňa orsyça ökde diýýän ugrunda barmy? Kanyşna. Näme işle? Kanyşna. Aý, o näme diýdiň bolýar-eý? Eý, şu bar-a, men şu bilmeýänden ýaly daňkam maşyn. Kanyşna diýmek. Hawa. Hawa diýmek şo. Hawa diýmek bolýar. Hawa diýmek bolýar. Eý, Dikgijan, Ha. saňa bar, birnäçe soragym bar. Ber soragyň bolsa. Şu futbol sözi bar. Futbol sözi bar. Eý, şo orsçamyka türkmençe? Eý, şumat sen şonam bileňokmy? Eý, bilemok-da. Futbol türkmeniň sözi ol-ow. Türkmenler tapan ony. O nähili beýle bolýar-eý? Gelip çykyşyny aýdaýynmy? Hawa, gelip çykyşyny. Ine iki sany topar top oýnaýar gerek. Hawa, iki sany topar top Her kimem bir topara gyzarýar gerek. Hawa, gyzarýar. Onnoň bärden gygyrýar. Näme diýip gygyrýar? Utbol diýip. Hawa, utbol. Eý, utbol! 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 Orslaram görüpdir öňüne sogaý futbol diýen bolaýypdyr. Hakykatynda utbol bolmaly şol. Utbol futbol. Hawa, utbol futbol, utbol utbol. Hä, utbol futbol. Hä, şeý diýsene. Hawa. Neme Dikgijan? Hä. Onda o hokkeý bar. Hawa. Eý, şo orsuňka türkmençe. Ýok, ol-a türkmeniň sözi ol. Aý, beýle däldir-ow seniň Şeýle. diýýän. O Ine, näme? ulurak ýaşdaky agalarymyz bilýändir. Ine, ata-babalarymyz Hawa. çilik oýnaýan eken. Çilik oýnaýarlar. Ellerine şuň ýaly taýak alýarlar. Hawa. Seň kelläň ýaly süňkem tapýarlar. Hawa. Şony urup oýnaýarlar. Ähä. Ýaňky taýagy süňkden salgaýar. Hawa. Taýak süňkden sypýar-da gapdalyndaky injigine degýär, şataň! Ähä. Näme diýer şu? Wäkgeý. Buram urulmajak bolup, Hä-eý, wäkgeý, hä-eý, hä-eý, hak-geý bolup giden-dä. Hä, şeý diýsene. Hakykatynda hä-eý bolmaly şo. Hä, wäkgeý, hakgeý, hakgeý, hakgeý. Hawa. Hä, şeý diýsene. Hawa. Neme, Dikgijan? Hawa. Onsoň aýdaly, ynha men ýaram 60 diýeli-dä. Eý, iňňä sapaýmaly bolupsyň, horlapsyň-a, näme bolýar-eý, gyzgynyňam barmy? Dur, how, men mysal üçin diýýän, how, Dikgi. Ýeri. Munda-da dermanhana bardym. Dermanhana bardyň. Ýaşajyk ors gyz işläp dur. Ýeri. Şoňa wa, üsgülewük derman ber diýjek bolsaň, näme diýmeli-aý Dikgijan? Itiň gutar potdyşa. Hä. Barýaň dermanhana. Bardyk. Gyz diýdiň dämi? Ähä, gyz. Dewuşka. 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 Dewuşka, dewuşka, dewuşka. Öý, öý, hana üsgülewük. Dur-a, dur, dur. Gyzyň dewuşka diýip ünsüni çekmeli. Hä, Onuň o saňa seretýär. Aha. Sen onuň oňa dewuşka. Dewuşka. Derman ýes diýäýmeli. Derman ýes. Üskülük derman barmy diýmek-de. Hä, aňsatjagam eken. Bilýäniň any manysy ýokdur o zatlaryň. Şeýle eken-aý. Neme dikizan? Onuň o içilýän suwa näme diýilýär? Aý şony ýumurtga çagalaram bilýär, şuňa sen şonam öwrenmediňmi? Hä. Wada diýilýär oňa, wada. Ýa, dikgin seň wadaň bar. Hawa. Kiçijek suwlara diýilýär. Hawa. Ine, aýdaly, ullakan suwa näme diýilýär? How, ullakan. Kiçijegine wada diýilse, ullakanyna-da wada diýäýmeli. Hä, şo. Aňyrsyna göz ýetmezdir, görýäňmi? Hawa, ulaldyp aýdaýmaly eken-dä şony. Ulaldyp aýtmaly däl, o taýda giden many ýatyr-a. Şeýlemi? Hawa. Manysy üýtgeýärmi? Hawa. Neme dikizan? Hä. Onsoň aýdaly, ynha men şähere myhmançylyga barýan. Ýeri. Bulaňam öýlerinde ähli çylyk ors. Ýeri. Birem türkmençe bilen-ä. Bä. Özümem öler ýaly üşeýän. Ýeri. Peje odun sal diýjek bolsaň näme diýmeli-aý? Peje odun sal. Kütüräk geýnip gitseň bolanokmy? Ýok-ow, kütük geýinmändirin diýenler-aý. Üstüňe ýorgan çekseň näme? How, men şo peje odun salybilesim gelýär, how, dikgüjan. Peje odun sal. Hawa, peje odun sal. Eý, Potdyşan. Hä? Orslarda entek şoňa söz ýog-eý, üşäniň geçip özi peje odun salybermeli. Aý, onda seň orsça bilişiňem şeýleräk. Ýok, bilmesine daş edip bilýän, ýöne men bar, orsuň ýok sözüni tapybilemok. Hä, aslynda ýok bu söz. Aslynda ýok şol-ow. Geçýäň özüň peje odun salyberýäň. Eý, ynan diýseň ynanaýmasaň, aslynda. Ynanman gitjek ýeriň ýok, başga wariant ýok. Ýok, şeýledir. Şoň üçin şoňa ynanýan. Toýlaram gutlaýan. Hawa. Merdan jana-da gezek nobatyny geçirýän. Bor. Ýene bäş sany aýdym aýtdyrýan-da, soňunda dowam ediberýän. Ajap bolar. Ýör onda şeýdip. Ýör. Toýlar gutly bolsun.